Ey yaranlar, adam oğlu, boz topraktan bolmak hakdyr. Aslı häkden önen adam, guma garlyp galmak hakdyr. Kelamda bar iş beyanlar, barça iş haka ayanlar. Anansaň saňa imanlar, ölmek hak, dirilmek hakdyr. Eyyub bolmadyň sabrda, takatyň ýokdur jeberde. Münkür nekir dar gabyrda sorag sowal kılmak hakdyr. Eden işleriň soralar. Gün gydar, meydan gurular. Tuğ çekiler, alam urular. Yobuz günler gelmek hakdyr. Magtymguly, assaň ýoluň, ol gün neçik geçer halyň. Bugün zorlap alan malyň, erte gaýdyp bermek hakdyr.